Paytahtymyzdaki mekan köşkünde guralan dawaratnyjlar ilki bilen giň ýerinde ýaýwanylan sergi bilen tanışdylar. Onda 1941-nji, 1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk urşuna degişli gymmatlyklar, esker hatlaryň nuskalary we şol döwre degişli dürli serişdeler görkezilýär. Munyň özi häzirki döwürde ýurdumyzda türkmen halkynyň taryhyny dowamyna görkezden edermenligine, merdany halkymynyň watan öňünde bitiren hyzmatlaryna aýratyn hormat goýulýanynyň aýdym tutnamasyna urly. Esasy dawaranyň başynda şanly sene münasibetde taýýarlanan edebi sady kompozisiýa ýerine ýetirilip, ol dawaratnyjlarda uly täsir galardy. Aýratynda uruş ýyllaryna başlanan aýdymlar ýaňlanyp, ruh öwrentligi hemde watan söýjüligi özüne jemleýän çykyşlar dawaranyň many mazmunyny baýlaşdyrdy. Şonda türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň hemde watan söýjüligiň beýik nusgasyny görkezden Mälikuli Berdimuhammedowyň sözlerine döredilen aýdymlar halkymyzyň agzybirliginiň, merdanylygynyň hemde zähmetseýörliginiň senatyna urly. Ýurdumynyň içeri işler edaralaryna uzak ýyllaryň dowamyna bir kemsiz tutan ýerde zähmet çekip, ýaşlary zähmetseýörlik, watany wepalyk ruhuny terbiýelemekde uly hyzmatlary bitiren hemde özüniň manyly ömrüni halkyna mehriban topragyna bagş eden watan söýjüligiň we insanperwerligiň şeýle-de berent adam kärçiliginiň mizeme nususyny görkezden watanyň wepaly ogly Mälikuli Berdimuhammedowyň ýazan biz yeňir saatly çuňur watançylyga ýugurylyň goşgusynyň häzirki wagtda kalplaryň watan söýjülik aýdym bolup ýaňlanýanyny taly. Arkadaly Gahrman serdarymyzyň belleşýäri ýurdumyzda uruş veteranlaryna hemde geçen uruşda wepat bolan eskerleriň ýan ýoldaşlaryna döwlet derejesinde hormat sarpa goýulýar. Bu bolsa ýurdumyzda Gahrman Arkadamynyň başyna başlan we Arkadaly Gahrman serdarymynyň ýol başlygyna üstünlikli durmuşa ýeşilýän asylly işler netijesinde halkymynyň taryhyny dowamyna döreden desturlaryň dowama tatarlýanynyň nowatdaky beýanydyr. Munyň aýdym mysalyny bu dawarada hormat prezidentimiň ýakynyna gol çeken Permany esasynda 1941-nji, 1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk urşuna gadanylan ýeňşiň 80 ýyllyk münasibetli uruş veteranlaryna hormat prezidentimiň adyndan 200 manat meçherde bul hemde gymmat bahaly sowgatlaryň dawaraly ýagdaýda goşulmagyna da görmek boldy. Bu içeri 1941-nji, 1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk urşuna gatnaşyklaryň següşlerde görkezden deňsiz taýsir gahrymançylygynyň hemde uruş ýyllaryna tiýle zähmet çeken ak taşly enelerimiň görkezden nusgalyk edermenliginiň hormatlanyp, olaryň ýaş nesillerimizi watançylyk, gahrymançylyk, mertlik ruhuny terbiýelemekde we halkymynyň agzybirligini, jewitligini berkitmekde alyp barýan asly işlerini ýurdumyzda amala asyrlayan düýplet görtmeleri üstünlikli durmuşa geçirmäge goşýan goşunklaryň iler tutulýanyna şaýatlyk etmekle birlikde beýik ýeňişiň 80 ýyllygynyň münasip dawarlara wetsen ýanynyň sultany hökmüni ortaga çykýar. Aýdym faazlarla guşly dowam eden dawarada çykyş edenler ýurdumynyň durmuşynda möhüm ähmetli ajaýyp wakalaryň we döwletli tutumlaryň belent dawarlara wetsen ýanyny belediler. Şeýle-de dawaratnyjlar taryhda öçmejek ýyl goýan pederlerimiziň sarpalanmagyna döwlet derejesinde ähmet berýänlikleri üçin Gahrman Arkadamda hemde Arkadaly Gahrman serdarymyza tüýsürekden hoşalyk sözlerini aýtdylar. Aýratynda hormat prezidentimiň sowgatlaryna münasip bolanlaryň alkyşlarynyň çägi bolmady. Şol gadaply döwrüň şaýatlary bolan bu insanlar ýurdumyzda parahatçylygyň, agzybirligiň we sazlaşyk ösüşiň üpçün edilmegi uğruna ýygy derle tagalla diýen Gahrman Arkadamy hemde Arkadaly Gahrman serdarymyza tüýsürekden hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Soňky saatary berent ruha beslenen çykyşlary bilen berkarar otamady hemde onuň asudylygyny we jemgyýetimiziň jewitligini Gahrman Arkadamynyň saýasynda we Arkadaly Gahrman serdarymyzyň ýol başlygyna ýurdumyzda merdany halkymynyň amala asyrýan beýik işlerini şol sany 2025-nji halkara parahatçylyk we naşmak ýyly diýen şygarynyň mazmunynyň uly ähmetini belentden wasp etdiler.